Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Eziz milletimiz, gaýtmaz, gorkmaz batyrlar. Nesip bolsa erti iki sany protestimiz, mitingimiz bar. Birinji Ekim, birinji oktýabrda erti, juma güni sagat onda Çin konsolstwynyň öňünde, Istanbul Saryýerde, Tarabiýada Zalym Çin hökümetine garşy protest mitingimiz bar, basyn açyklamamyz bar. Enşallah şoňa kimiň wagty bar bolsa, kimiň niýeti bar bolsa, kimiň ýüregi bar bolsa enşallah geliňler birlikde zalym Çin hökümetine garşy Uýgur türkleriň ýanynda ekenligimizi görkezeli hem-de birlikde diktatorlara garşy hereket edeliň. Ikinji protestimiz Beýazitda. Beýazit meýdanynda sagat on üçde bolýar. Beýazit jamisiniň howlusynda bolýar. Bilýän bolsaňyzda geçen ýyly Azerbaýjana destek mitinginde, Karabaga destek mitinginde bizler barypdyk, çykyş edipdik şo ýerde. Mazlum çagalar üçin, mazlum Doğu Türküstandaky doganlarymyza destek protestimiz, mitingimiz bolýar nesip etse. Şoňa hemmäňizi çagyrýas, birlikde hereket edeliň. Gelseňizler juda gowy bolýa, peýdaly bolýa, sogap bolýa, birlikde zalyma garşy hereket edýäs enşallah. Hormatly batyrlar, gahrymanlar, gelibilmeseňizem doga etip goýmak gerek. Rabbym bu haram kapyr çin hükümetini, a başga hem hükümetleri, başga hem diktatorlary, Gurbanguly Berdimuhamedow, şeýtan Şawkat Mirziýaýew, Murat Kamalow diýeni bu itleri Allah Azze we Jelle biziň üstümizden ýok etsin. Özüniň gylyjy bilen öz boýnuna urdursyn. Halka Allah güýç-kuwwat berip, ýürek berip, birlik berip, bu zalymlara garşy hereket etmeklikde Robbumyzyň özi kömek etsin diýip aýtmagymyz gerek, hiç bolmasa. Şonuň üçin ertir sagat onda bolýar, Çin konsoloslygynyň öňünde, Saryýer diýen ýerde, Tarabiýa diýen ýer ekeni, şo ýerde bolýar sagat onda. Basyn açyklamamyz iki sagatdan soňra Beýazide geçeris, nesip etse, Beýazitda Weznejeler metrosyndan barylýar. Öňem bardyk, şo Garabaga destek protestimize barypdyk bilen bolsaňyzlar geçen ýyly. Şo ýerlere özümiziň baýraklarymyzy, özümiziň ýürekden çykan joşan sözlerimizi ýatlap baraýlyň. Enşalla şo ýerde hem proteste ederis, hem-de doganlarymyzyň ýanynda ekenimizi görkezeris. Hormatly gahrymanlar, batyrlar indi birlikde hereket etmeli wagty geldi, birlikde Zalyma garşy hereket etmek zamany geldi. Dostlarymyz hereket edeliň, batyrlar hereket edeliň, hereket etmesek bolmaýar. Şu niýetimiz diktatora garşymy? Onda inşallah bir bolup hereket ediberäli bu tarapy gowy bolýar. Habaryňyz bar, Dursoltan Taganowa diýen doganymyzy hem çykardylar Türkiýeden, serbest berdiler. Allaha hamd bolsun ha. Köp adamlar hereket etdi. Şoňa gaýgy etdiler, doga etdiler. Hemmesinden Allah Azze we Jelle razy bolsun. Şeýdip, birimiz içeri düşüp galsak, başgalar gözläp durmany, ýerli-ýerden hereket etmegimiz gerek. Şonda bu diktatora garşy biz bir güýç bolýas. Eger biz bölek-bölek bolan bolsak, diktator bizleri barmaklary döwüp taşlaş ýaly döwüp-döwüp taşlaýar. Eger biz bir bolsak, bäş Bäş welaýat, bäş dogan diýer-ä. Bir bolyp-da hereket etsek, Gurbanguly Berdimuhamedowyň kim, Şawkat Şaýtan kim, Myrat Kamalowlar kim ki, gerek bolsa Çine-de, Rossiýa-da, Eýrana-da, hemme diktatorlara garşy dik durup bilýäs. Hormatly batyrlar, onda garaşyp galýas şu ertirki protestlere. Birinjisine gelibilmeseňizler, ikinjisine geliňler. Ýene bir gezek aýdaýyn, ertir sagat onda Çin konsoloslygynyň öňünde Saryýerde, Tarabiýada Doğu Türküstanly doganlarymyza kömek destek protestimiz, mitingimiz bar enşallah. Ikinji protestimiz, mitingimiz Beýazitda, Beýazitda, Wezneciler diýen bir metrodan ýakyn bolýar. Geçen ýyly hem şo ýerde proteste geçiripdik. Garabaga destek protestinde, mitinginde bardyga şo ýerde bolýar. Onda enşallah garaşyp galýas. Gaýgada oturmaň, rugsatlar zatlar alyndan özi. Özi proteste geçirmek üçin rugsatam gerek däl, diňe şu türkmenlere gerek bolupdyr-da bu rugsat almak na. Ýogsam başgalara rugsat zat gerek däl na. Şoňa mäde çeken na indi. Indi nädýäs sabyr edip baraberýäs. Ertirki protestde görüşýäs nesip etse birlikde hereket edeliň batyrlar, gahrymanlar, mömin musulmanlar hereket edeliň hereket etmesek bereket bolmaýar. Alma beş agzyma düş diýen gürrüň hiç haçan bolmaýar. Al onda nesip etdiginden ertirki protestlerde görüşýäs. Hiç bolmasa ikinjisine baryňlar, şo ýerde birlikde zalyma ýok bol zalym diýäs. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.